Oň bir näme diýýän adyna suet diýýär, falan diýýär, ne gadar diýýär, din diýýän işi ýok adamlar bar diýýär. Bulaň bular zat diýlen onda diýýär. Fela tu'jibuka amwaluhum wa la awladuhum. Allah Taala bir diýildi bar, din diýýän işi ýok. Her kim bolsun, walaw ady musulman da bolsun. Fela tu'jibuka amwaluhum wa la awladuhum. Olaň mallary, owlatlary Şu forum ekrançylyk zatlyk hemme zatlaň eýesi, olar seni täjjübe goýmasyn. Näme diýip ýalanyp bulara mal berýäň? Innemâ yuridullahu liyuazzibahum biha fil hayatid dunýa. Şu mal metawy dünýe bilen Allah Taala olara şu dünýede azap berýär diýip. Oglan diýen edene, gyz diýen edene, o taý pençer bolup ýatyr. Ol milden kesipdir. O ýene bir agypdyr. O falan bolupdyr. Bar oturyş agzyndan ot çykýar. Baýaga dine görä bolmasa, Allah Taala şolara şu dünýede Dünýäň maly bilen azap berýär. Bir dek olar söýdügi bolsun. Baryp otursaň, şonda belli bolýar nämäň nämedir. Hop şu suratynda eger bara biziň etigadymyz Allah Taala bilen şu saf sada bolsa, biz çyndan gönüleris ha. Etigadyň dogry bolsa, sen gönülýäň de sen kakýar da Hudaý Taala. Sen eliň ne kadar gawarýar, şondan 70 barabar Hudaý Taala biz gawarýar. Onuň üçin sen bolup söýmeýär-de, kak göwerýärsen. Onda sen şony düşünmeli la, näme boldy, men meden näme boldy, men öwrülmeli şonda, toba etmeli men. Men daýyk ýadymda, ejem pahyryň diýeni, ejem diýen şey enem da, ejem pahyryň diýenini etmeýän şu ugramda men şol oglan çykanda dört bir güp ýere düşýän-de, şirje urýar-a, dört, çardasy bar da bilýän. Gürpüläp ýere düşerdim, am öwrüp gelip diýenini ederdim. Her wagtda diýenini etmeseň, güpüläp ýere düşýäň. Şu Allahdan nazar rahmat da şo. Oňam sen şol kakmalara düşünmeseň, bir kakýa düşüneňak. Bir çapyk göbere düşüneňok, bir depýä düşüneňok. Ahyr Hudaý näme etýär? Başyňa öwürýär. Bar, saňa şu gerek bolsa, soram zat diýmeýär, Hudaý saklasyn. Soram öwrülmämiz gyn bolýar.